Assalamu alaykum mehman adamlar. Anha bugün Göçmenovlaryň Agdyber ojagynda şatlykly şowkully toýlaryň bir dowam edýär. Bugün biziň Ryskal toý mekanymyzy Daşolt Awrum komandasy özüniň Agdyber komandasy bilen bugünkü toýda baransaýar. Biziň Daşolt Awrumda täze bir ýyldız döredi. Şol täze ýyldız bilen siziň ähliňizi tanyş edýän. Şeýle hem Daşolt Awrum komandasynyň täze aýdymçysy şäherimiziň täze bir ýyldyzy. Nesip bolsa geljekde belli ýyldızlaryň 7 ýaşdan 70 ýaşa çen ähli adamlaryň ýüreginde orun aljak aýdymçylarymyň biri Ilmurat Muhammedow. Başyna. Sağ olun. Ilki bilene şu ajaýyp toý mekanlaryň biri bolan Ryskal toý mekanyny bellenjek ajaýyp toýlarda ähliňizi hoş gördük. Nesip bolsa DJ dostumuz DJ Sapa bilen toýumyzy gowy şatlykly şowkully alyp çykardy diýip umyt edýär. Daşolt Awrumda köp sag bolsun aýdýan. İşleriniz üstünlük. Sağ ol. DJ Sapa. Toýulaşsın. Tagaman toýuly. Ilmurat Muhammedow. Döwlet. Sağ ol. Awra Daşolt Awra. Minnettar.